Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Bugün yine de Türkmenistan'ın yurt içindeki türmelerin ýagdaýlary barada habar geldi. Şol hakda ýene gürleşmeli bolduk. Aleyküm selam gençler, selam aleyküm. Gençler kömek gerek olduğuna tutmayın. Ben türmede oturanların bari hürriyet yerim, saatinde getiriyorlar. Onlar 2-3 sene hürriyet yerimler. Mehmet Belgin, kartlarda uçu seçiyor. Haysi zonalarda esasy erwet ýagdaý. Nadir oy, navazmıyor ki, navarniş ki. Doktorların ödem var, kesilenen, yani hiç kim olur, senede var. Dinle bir karşı ödeyecek olsa, $200 vermeli, bir derece geçmeleri için, derman geçmeleri için, ben şunu yapayım, hatamızın işte balıklarına. Garas türmen ýagdaý gatagyrda. Akşeler kılman etmedi, kılancım. Bolya sag bol, salamat bol. Salam aýt oglonlara. Bolya sag bol. Bize gelen habarlara göre türmelerin içinde Covid köpölüp adamlar iýdi üzülmän Mardaky Murgap Gres baniçkasyna tarap akydylýar. Esasy birinji zona LBK 11 diýerler öýdän şol opşy zonanyň gaptaryny seyitde. Onun bir Vasmyorka diýip nemäň içinde var. Çerjoň içinde onun 7-nji Semyorka Bayramaliň zonasy esasen balniçka. Ol bir adı şukur diýilýän olay ýöne bir şo orçça aýdylýar, çorny dyra diýilýän. Olar şol gutoran ýeri. Kıyınçılık yerler ilki bilen şol türmelerin içinde başlanýar. Şu wagt Covid'den peýdalanyp, şotada kıyınçılık ýürüýte döredýän ýende şo sistemaň ýanky pinstar sistemaň işgärleri. Egerde sen yerde ýatman, şotada kravatda ýatjak bolsaň şkonka diýilýär-de. Şoňa $1000 tölemeli türmelerin içinde. $1,500 tölemeli. Pridaçalar ýok, bermelälmişin, Covid'mişin, şol hiç kime pridaça geçirmelälmişin. Emma $200-300 berden pridaçany geçirip bolýar. Şo pridaçalar geçirmek üçin adamlar şu wagt ol öleniň üstesine garga gözüni çokonyň gitdigiçe bu adamlar bulardan kesele mewj alyp türmeleň içinde. Bular bolsa şu türmäň işgärleri bolsa ýene de şoňalak bulara neme salýarlar, salgyt salyp durlar. Ýöne bu bir gülmüň oňşyňa geler başyňa diýilen ýagdaý şoň içine işläp beren işgärleriň öldürüm keselliýärler. Olaryň şol keselliği ýokşýarlar, işden çykyberdiler. Iň esasy zat şu taýda şolaryň hemmesini odala şol Margrestaky baniçkada şol tuberkuloz keselliğini üçin edilen bolsa, indi Covid'den hemmesini şu tak uğradýarlar. Uğradandan stalyp diýilen wagon mara baryp mardanam ýanky aftazak şol çoňa kän bolsa 10-20 adam sığýardy şol ondan kän salmallar. Bular 35 adam salanlaryny men özüm gördüm. Men özüm geçdim bu zatlardan adamlar çaşyp barýardy. Bu wagt bolsa bular 35'ler 50 adam salýarmyşlar. Özüm şol Marin demir ýolundan aftazagyň içinde baniçka barýança 2-3 adam maslyk bolup barýar şo tak. Barandan birem şo taýdan diri çykana. Diri çykman ýende üstesine bular çykarýarlar. Önönleriň käbir köpüsine raýonyň nomer edip ýazýarlar-da şol Margaret'in gaptaryna gonamçylyk bar. Şo taýda şolar nomer boýunça jaýlap ötýärler. Atlaram ýok, familiýalaram ýok. Muňalak edenetlik hiç ýurtda, hiç döwletde ýok. Haramda berdi Muhammedow. Sen ınsmı, jınsmı sen? Sen bu ediyen adın näme üçin sen bunu ikrar eden akşol keteliň bardygyny. Sana daşary ýurtdan keteli bu ketele görüşmek üçin ýürüýte kömek beriljek. Sen öz halkyňa kömek ederdin. Sen bu milleti beytirip buğuna salıp özün aman saparını ödeyen men gördüm buğun sen ol yığnak geçiren mopo çakıyı bu yığnan çakıyınan koymadılar sen. Hiç ayten ol amanımına mı koymadılar? Senem koymadılar, tohum tiyicinden koymadılar. Oyun etmeyin bu milleti granat almaya hiç kim sana ruhsat berenak sen kimdir ne ödeyen özüne?
Olar bir naf için ya çilim için tutulan adamları, olar ahir şotak türmen içine düşüp onun ölüme sebebi var bolýarlar. Sen näme için şoňuna salýan milleti? Näme için şo statiýalary goýbermedin? Näme için türmeleň içe doly? Bugüne näme için salyp ýörsiň halkyny, ha? Sen kakan şu ayalara döz bilen adama şol zonanyň içinde virtuhay, şoňalak, şol doňluk bilen, şol doň ýüreklik bilen sen şu adam sen türmelere edýän ýeşiň şol. Ýöne bilgin bulatlaryň aňyrsynyň bulatlara hökman surata jogap bermeli bolar. Bilgin soňa waka jana jan, gana gan, sana san jogap berdirerler. Halkın hakkı var. Narod imeyt prava. Adam yok.